Watan haberleri gepleşmede devam ediyaz. Gahriman arkadamızın parasatlı yol başlarına, yurdumuzun ehli ulgumları bilen bir xatarda sağlık ulgumunu da ulu öns verliye. Yurdumuzun sağlık ulgumunu össürmök, halkımızın sağlığını qorap saklamak boyunça sağlık devlet maksatnamasının rejelerinin görünüşünün kabul edilmegi, sağlık ulgumunun texnika binyadının puğtolandırmagi, hormatly prezidentimizin baş tutanlığını devlet adam üçündür diyen yürülgenin durmuşa geçirilgeninin aydın suutnaması bolup duruyor. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Tenagat Ministrliginde hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Kazan Dikuşar zawod tarapyndan öndürilen we satyn alynıp ýurdumyza getirilen ansat kysymly tiz lukmançylyk kömegi Dikuşarynyň Saglyk goraýyş ulgamyna sowgat berilmegi münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, hormatly prezidentimiziň başda durmagyny, saglyk goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesinde gazanylan üstünlükleri, milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak, dünýäniň awraýly halkara gurammalary we daşary ýurtlaryň saglyk goraýyş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan beýlekde hata puwtalandyrmak, tejribe alşmak, saglyk goraýyş ulgamynyň maddi tehnik binýadyny barha puwtalandyrmak ugrunda giňgermli maksatnamalaryň işler alınıp barylýandygyny bellediler. Maslahatyň ahyrynda oň gatnaşyçylar biragdan Mehriban arkadamyza ýüzlenme kabul etdiler. Bir waka münasibetli jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Mejlisiniň, Demokratik Partiýasynyň Syýasy Geňeşiniň, Agrar Partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň, Finansiýalar we Telekeşler Partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň, Kärdeş arkalyşlarynyň Milli Merkeziniň, Zenalar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Ýaşy Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň bilelikli guramaklarynda hormatly prezidentimiziň sagdyn durmuşy ýörelgesi rowaçlany ýaratly maslahat geçirildi.